Paýtagymyzda Türkmenistanyň Demokratik Agrar Senagatçylyk we Telekeçiler partiýalarynyň merkezi geňeşleriniň, Parahatçylyk ganatynyň merkezi müdiriýetiniň, Kärdeşi arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Magtymurad Nahy ýaşul guramatynyň merkezi geňeşiniň guramagyna ýaşullaryň halkara göre münasibetli, döwürleri ýöreligi, nesillere göreli sözi ýaşullar atly bayramçylyk şähereti geçirildi. Masada çıkış edenler Türkmenistanyň halk masadyny gahrman arkadamydan hemde arkadaly gahrman serdarmydan eden maksatnamalaryň taryhy çıkışlaryny gelip çykýan wezipeleň many mazmuny hemde masada kabul edilen şöhretliň ähmiýetini giň halk köpçüligine düşündirmek, wagty nesihat etmek, durmuşa geçirmek uğruna ýaşul nesliňem münasip urunyň bardygy hakynda giň işleýän durup geçdiler. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masadynyň başlygy, hormatly Ýeli Ýaşulsy, gahrman Kadamyzy berkarar döwletimizde ýaşul nesliň uruny has belende galyrmakda aýratyn uly işler bitirýär. Gahrman arkadamyň tagalaty bilen düredilen Gurbanyguly Berdimuhammed Fadylnaky howunarlygy mätä şahyra himayet bermek öňçe haýyr sahawat ganatynyň ýanynda hemde halk masadynyň ýanyna düredilen ýaşullar geňeşleriniň awraýly uruny günü-günden hasam putulanýar. Ýaşullar ýaş nesilleri milli ruhda terbilemekde. Hormatly arkadaly gahrman serdarmyň üstünlikli alyp barýan içeri siýasatyny ýygyçyny wagt etmekde görelli görkezýärler. Dabaraly duşuň dowamyny sonudy saatlaryň çykyşlary ýaýbanlanýarlyp, ýaşulymyzda bayramçylyk münasibetli ýadygarlyk sowgatlary gowşurly. Duşuň ahyryny öňe gatnaşyjylar Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, işleriniň ruwaşlyklary we senmegine arzu etdiler.